Yurdumdan ilmi jemgyýetçileriniň wekilleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň ilim ulgamyny ösdürmäň strategiýasy bilen sepitlere baglandyr adylan geçirilen bu maslahatda çykyş edenler halk maslahatynyň mejlisinde hormatly prezidentimiziň gol çeken möhüm fermanlaryny şol sany Arkadan şäherini 2024-2052-nji ýyllarda ösdürmäň konsepsiýasyny tasdiklemek hakynda 2025-nji halkara parahatçylyk gatnaşmak ýerine geçirmek boýunça çäler hakynda hemde Türkmenistanyň ilim ulgamyny ösdürmäň 2024-2052 50-nji ýyllar üçin strategiýasynyň kabul edilmeginiň uly ähmiýetini nazardylar. Alymlaryň çykyşlaryna esasan Türkmenistanyň ilim ulgamyny ösdürmek 2024-2052-nji ýyllar üçin strategiýanyň kabul edilmegi barada durulyp geçirip, bu strategiýanyň ilim ulgamynyň kanunçylyk binýadyny munna meýlekde kämilleşdirmekde, ilmi we tehnologiýalaryň ileri tutulýan ugrularyny ösdürmekde, ilim ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyň gerimini giňetmekde, türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, edebi mirasyny, dilini, edebiýatyny ilmi esasy öwrenmekde, saglyk goraş, himiýa, bionanotehnologiýa, gurulşyk, seismologiýaly ugrular boýunça ilmi barary işlerini alyp barmakda möhüm ähmiýeti eýdigini taly. Şeýle hem maslahatda ýakyna Gahryman Arkadamyzyň başlyk etmeginde halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisine geçirilenini üns şekilde hemde onuň dowamyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinden gelip çykýan wezipeleri arat maslahatlaşmak bilen bagly soraglary gararyndygyny taly. Şunun bilen baglyk edilen çykyşlarda Gahryman Arkadamyzyň saýasynda arkadaly Gahryman ferdarymyzyň ýolaşmagyna garaşdy hemişelik bir tarap ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyny ösdürmek babatda toplumyň işleriň amala aşyrylýanlygy, kabul edilen milli maksatnamalara aýtlykda giňerimli işleriň anyp barylýanlygy, möhüm kararlaryň we çözümleriň kabul edilýänligi bellenildi. Bu babatda Gahryman Arkadamyzyň halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisinde geljekde hem ilim ulgamyny ösdürmäge bu ugrda hyzmatdaşlyk hassa poturunurmagy barada aýdan sözleriniň üstünde giňşen durulyp geçirildi. Şeýle hem maslahatda Gahryman Arkadamyzyň başyna başlanan asyrly işleriniň häzirki döwürde hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etdirme arkaly anyp barlayan işleriň hataryna ýurdumyzyň ilim ulgamy bilen bagly meseleleriň üstüne durulyp geçirip, bu ugrda ilmi baralaryň we täze tehnologiýalaryň netijelerini ýokurlandyrmak boýunça köp işleriň ýerine ýetirilendigi barada aýdyldy. Maslahatda gatnaşanlar türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyzy hemde arkadaly Gahryman ferdarymyza garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizi ähli ugrlarda şol sanyna ilim ulgamyny gülledip ösdürmekde alyp barýan işleriniň munna meýlekde rowaşlary bitirmegini arzu etdiler.